hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 1-nji apreli hepdeniň anly güni hoş geldiňiz biziň kanalymyza. Şuňky gepleşigiň temasy Türkmenistanyna ata-ogul ikisi maşgala döwletini Türkmenistany ata-ogul ikisi maşgala döwletini öwürdiler. Ne şu arada şuna bagyşly soraglary biz terdik geçeriz. Sizin bilşiňiz ýaly Türkmenistany bas alan Berdimuhammedowlar ata-ogul bolup ýarlaklaryň we dogan garnaşlaryň kömegi bilen ýurdumuzy 12-nji martda basyp aldylar. Muňa Türkmenistanyň 3-nji zahwaty diýilýär. Sebäbi bular konstitusiýany we kanunlaryny gödek bolup ýene Türkmenistanyň häkimetini basyp aldylar. Olar uly jenaýat işini etdiler. Olar hökman jezasyny kanun esasyna almaly bolarlar. Ine şonuň üçin men ýene bir ýatda diýen 1991-nji ýylda Saparmat Niýazow Türkmenistan zahwat etdi. Ondan soň 2006-njy ýylda Berdimuhammedow Gurbanoğlu Türkmenistany ikinji gerek zahwat etdi. 3-nji 12-nji martda 2022-nji ýylda Serdar Berdimuhammedow Gurbanoğlu Berdimuhammedow ikisany kezzap siyasi kezzapçylar Türkmenistan zahwat etdiler. 8% adamlar saýlawlara gatnaşanyň sanlary bilen onuň 72%-ni bulan aýdyşyna görä gaty ise 4-5%-ni ulanyp şular 96 Türkmenistanyň 96% halkynyň seslerini ogurlap Türkmenistanyna Serdar Berdimuhammedow utdy diýip resmi taýdan bir kanun ýagdaýda elan etdiler. Ýöne biz bu saýlawlara seredemdik, ýa bulan konstitusiýasyna da ünsveremdik. Bizim geçirýän saýlawlarymyz 1992-nji ýyllaky intek şul diktatorlar konstitusiýamyzy esasy Türkmenistan dokumentini zaýranman, kesip ýamap etmän arasy bulunan konstitusiýanyň esasyna biz saýlawlary dowam etdirip oturýarys. Häzir nesip bolsa ertir ine ikinji tapyr bolýan saýlawlaryň şo ýerde sesler belli bolan. Eger demokratik tarap demokratik ýa-ni güreşiň kandidaty eger utar, utmasa onu utmaz. Biz şoňa görä de hereketler ederiz. Şonuň üçin men hemmäňize haýyş edýän şu wideoň aşagyna sylkalar bar. Ine men çykyş edýän ýerimde şu tarapda sylka bar. Şo sylka kyn görmän giýerinde öz dogun anlaşmalarına iyi verin şu sylkany we saýlawlara gatnaşyň. Bu sizin geleceğiniz. Ine prezident boldy, ine beýle boldy, eýle boldy, ol bir boş gurumlar. Biz saýlandyk, biz kabul edendik we biz istendik wagty istendik prezidenti çalyşyp berer. Çalyşyp biler. Demokratik bolsun, diktator prezident bolsun, onu tapaly ýok, hiç ýene. Halk istese, halk çalyşyp berer, çalyşyp biler. Teýe konstitusiýanyň esasyna Türkmenistanyň halky iň ýokarky organdyr. Şol konstitusiýanam ýatyryp täze konstitusiýanam kabul edilýär. Meclisi, prezidenti şu konstitusiýada bir adam bolsa ýatyryp täze şol saýlandy. Ine şonuň üçin şu halk Türkmenistanyň halky iň uly, iň ýokary Türkmenistan döwletiniň organdyr. Şundan ýokary organ ýok. Türkmenistanyň halky bolmasa da döwlet ýok. Şonuň üçin şular Türkmenistanyň halkyny allap, häzirin basışlar bilen gorkutup, 30 ýyldan bäri gorkutup gelýär Türkmen halkyny. Inanyň. Sen çykyp bilen o, seni para bermäne mezbur edýärler, seni para almana mezbur edýärler, döwlet bolmaly. Bar ýerde gorkutup saklaýarlar. Bular özüne milli liderim diýip gördi, Türkmen başam diýip gördi, arkadam diýip gördi, harandam diýip gördi. Arkadan iyi oglan diýip gördi. Ýene bir bir topar maskaratlar tapıp maskara barny bile görkezdiler. Biz bütün dünýäde maskara bolduk şol üçin. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, şu zatlaryny bet etmeli. Bu gülkünç zatlary ýitip gitmeli, Türkmenistan ösüşip gitmeli. Her adam Türkmenistanyna awraly hormatly işlemeli. İşleyen haky maşgalasyny arkyny dolandyrmaly, 30%-dan ýa-ni gatdalla rezerw ýaly durmaly. Minimum şonda bolmaly. Diýmek $800 $3,500 her adam aýlyk almaly. Pasobiýa alýanlar
olar $600-700 iň minimum pasobeler almaly. Gelin şu zatlara tehdit geçelim sebebi yalnızca AKP taparağı bilen çıkış ettik. Şu yerde bir topa sorular peyda boldy. Gelin şoları tehdit geçelim bile. Yani şu soruları koyun vatandaşlar. Yine birinci soru bize vatandaşımız Владимир Редко soru berýär. Почему он все это видит, и их сотрудники работают в ТЭМ? Näme üçin TEM'in içinde, Türkmenistan'ın içinde BGM'nin yani Birleşen Gurma Milletler'in adamlar hiçlat eden oklar. Siz menden her vakt soruýardynız şu sorugy. Näme şolar hiçlat eden ok, näme şolar ýanky seslerini çıkaran oklar. Inanın olar seslerini çıkarýar. Olar Türkmenistan'ın prezidentine her gerek haçan televizorda eşitdiňiz. Yine Birleşen Milletler Gurulmasy Türkmenistan'ın ministrliğine ulaştı, onsu bilen ulaştı bolanma, şolar talep etdi şol. Ýöne Türkmenistan Allah 180 gradus şunu tersine okudýar. Maňa muny vice-premierler, ministrler we teleradio kampaniýasyna işleýän adamlar aýdýar. Biz aýtmaly bolýar, bize mezur edýärler diýip. Şo ýerde şu BMG'nin yani Birleşen Milletler Gurulmasy Türkmenistan'a berýän soraklaryna jogaplary soraýar. Bular näme diýär? Bular şeýle bir statistikany okudýar, şeýle bir ýanky sanlary okudýar bolýan, onu okusaň, Ýewropadan ötüp geçen Türkmenistan şu planetada iň ösün döwletiň biri. Indi bu planetada däl şu galaktikada hemme döwletleri ýeňip başga bir galaktikalarda ýanky öz görkezler bilen görüşüp ýören bir döwlet diýip pikir bolýar. Şuraya Allah. 92,7% adam gatnaşdy saýlawlar. Ol bir dünýäde ýok şolar ýaly maglumat. 60 ýaşdan ýokary geçen ok saýlawlara gatnaşýanlaryň. Amerikada bir gerek boldy 51% gatnaşdy. Rossiýada soňky saýlawlarda 66% gatnaşdy. Dünýäde ýok. Türkmenistan'ın her gerek 92-99. Bunu näme etjek bolýar? Bunu bütün dünýäde ine bizim halkymız bizi gowurýar, giýje uny ýatman arkadan ýykyrýar. Öýlerimizde gelip hemme ýerimizi ýalap prezident gaýrat edip bolun gitmeň, ýolbaşy bolun, ugluňyzy goýun, ahtymyzy goýun diýip ýören halk biz näme eder diýip aýdýar. O ýalaklaryň videolaryny atdan okudýar. Şeýleň videolarda diňe soraýar. Hana halk bir ýerde galdymy? Protest var, manifestasiýa var, ardalar varmy? O ýek tukarda hemme ýerde de var, hemme döwletlerde diýip sypaç berýär. Ine häzir sizin mümkinçiligiňiz var. Her sesiniz, her bir arza. Näme üçin? Ýani haçan siz ses bereňizde, eger demokratik kandidat utanýardyňlar, biz sizin seslerinizi gorap, bütün dünýä gurumlaryň gapysyny goýmaz, ýykyp içine ýyp, suwd edip, şular bütün dünýäni 30 ýyldan allak gelýärler diýip suwd eder. Şonuň üçin sizin seslerinizi, biz şöyle baramyzda sizin seslerinizi goramany bar ýa. Biz şolardan şonu talap ederiz. Halkymyza köçe çıkardan oklar. 2 adam üýtse eýen basyp ýatýarlar. Halkymyza protesta aňyrda dursun, pikirlerini aýtmany mümkinçilik ýok. Öýüne daýdy bilen oklar, goňuş satýar diýip satdyrýarlar diýip biz düşündirip olatda. Düşündirip gelýärsen. Ine şonuň üçin häzir siz seslerinizi bermeli. Her adam öz 50-100 adam tanışlaryna jan edip gaýrat et, ertir, soňky günümüz şundan geçtik, şundan utulsak. Ay biz 100% utulduğumuz vedenli 30 ýyla gidýär diktatura. Täze ýene täze tapkır, ikinci tapkır 30 ýyla gidýär diýip düşündirin. Pikir etmeň bir oýundatlar, pikir etmeň ýanky bütün dünýä gurulmalary bulara gözlerini ýumar hiç etmedi. Pikir etmeň. Gat ýanlış ýa şu ummasy sultnama. Bundan başga da sultnamalar var. Şu DVT birinci günden bäri ýygnak gelýän sultnamalar şoň goşulýar. Ulu bir raport edilýär Türkmenistandan. Öň şuny BMG diýerdi, o ne diýer, indi biz edýär şunu. Opozisiýonерler, hukuk goraýjylar, halkara signawçylar, saýlary gurnanlar, şolar bilen bile jemlenip edýär. Bu bir güýç. Şu ýaly edilmede size ýem şu işde öz sesleriniz bilen ummasy zat etdiňiz bolýar. Galan iş bizde. Şoň üçin men size aýdýan,
kanun yolla gideli. Kanun bilen şulary edil kulet bolýar. Şu yolla gideli. Şunun üçin ine haçan biz şunu eden ýagdaýymyzda ona BMG'de bulary ýanky arkyn goýmaz ananyň. Sen şular bir topar şertnamalar gol çekip bütün dünýäni allak gelýän kezzap maşennikler. Biz şolary ýanky suwutnamalaryny bereriz. Şoň üçin gaty wajyp mesele. Türkmenistan bir topar şertnamalar gol çekdi. Ine haçan biz şonu bütün dünýä eltenmezde ýanky OBSE, Europarlament, Eurokomissiýa, Eurosoýuz, Senat, Akçay, Angliýa, döwletleriň ýolbaşçylary, her döwletde gurumlar we adam hukugyny gorýan. Şolar bilen bütün dünýä halkara gurumlar bilen işläp şunu suwd edip biz şonu batyş edenmizde Türkmenistanyň şert goýulur. Saýlawlar täzeden geçirin ýa-da sansa giýýän. Ananyň. Ol resmi taýdan bular allap konstitusiýany üýtgedip bir topar adamlary batyş edip eden zatlar puç bolýar bir gün. Şonuň üçin bu güýç gatyly sebäbi bu Türkmenistanyň gol çekilen şertnamalaryň esasynda we konwensiýalaryň esasynda Türkmenistanyň şu kanunlary, konwensiýalary bozanlygynyň suwutnamalary. Şoň üçin gaty berk bolun her adam 24 saat aldy giýjegini işlemeli. Şu seslerin köp bolmagy üçin we adam maryny türkmenleri ýygnaşdyrmaly. Häzir çeldi maňa jaň edýärler, ýazýarlar da niýe ses bermeli. Bize bir aýdan beri aýtyp gelip oturýar, hem adamlar jaň edýär. Şoň üçin diňe dewletiň güýji, diňe ýanky inisiatiw grupaň güýji ýeterlikdir. Men her bir türkmeniň haýyş edýän maglumatlary ýaýradan 24 saatdan azady. Saýlawlary has ýeňilleşdirdik. Şunu ýeňilleşdirmek üçin 2 ýyl ýa-ni synçylar bilen men gepleşikler geçirdim. Suwd etdim şonu. Düşündirdim. Ulalaşdyk biz şonu. Şoň üçin hormatly watandaşlar ýadyňyzdan çykarmaň. Saýlawlar diňe Murat Gurbanyň saýlawlarynda ananyň maňa bu saýlawlaryň geregi ýok. Bu bizim halkymyzyň saýlawy. Bu bizim halkymyzyň demokratik ýol saýlawy. Bu bizim halkymyzyň ýollar açmak metody. Pasportları uzatmak metody. Türkmenistanyň gaýdyp gelip bakly ýaşamak ugry. Şu hemme zatda şunun üçin ne? Anam şundan başlanýar. Şu fundament. Şunu biz gurulmesek ýokarsyň gurulmaz. Indi ýygyny dowam edeli. İkinci sorawa meniň her wagt sorýar, Murad abi biz näme eder? Siz boş gurulýaňyz. Biz hereket etjek. Biz ýanky sizin hereketleri garaşy ýatmaty. Häzir hereket etmek üçin ýara galyp hereket etmek etap däl. Häzir kanun etap. Siz şu sylkylary paýlap. Siz özüňiz ine öňködek men habarymma Türkiýede bir kafede 10 adam üýüşüp oturup çaýda qad edip diňe sylkylary paýladylar. Adamlara düşündirler, zat etdiler. Olar aktivistler. Ýönekä adamlar. Ananyň şu ýaly adamlar bar. Bizim habarymyz ýok. Özleri aýtdylar şeýtlik Murada. Şu ýaly bir jaň edýän men studentlaryň ýolbaşçy. Her kim sesini berdiler. Ýene bir aýdýa men ýanynda 60-70 adam işle hemmemizden berjek Murada ýadadyk, öldük diýe. Şu ýaly janlary ýandyr adamlar. Şoň üçin şu zatlar goşulyp gelip oturýarlar. Goşulun. Bir-iki ýerine paýlaşyň, bir-iki ýerine guruluşyň, düşündiriň, sylkary paýlaň. Şunu eden soňam Hüp Mansur atly Telegram grupa açyň, kiçik öz grupaňy we bizim bilen habarlaşyň. Ine şu ýerde Telegram adresi bardyr. İstendik wagty maňa ýazmalar men 98% jogap berýändirim. Gaty ýetişmesem 2%-ni bir hepden içinde jogap berýän, ýetişmesem täze iş köp gaty. Indi ikinci soraga geçelim. Atacan Saparov ýa. Ha, bir minut men bir ses çykladymmy? Atacan Сапаров ýa. Здравствуйте, Мурат Курбанов. Хотел вас спросить. Я и моя жена инвалиды второй группы. Состоим в очереди на квартиру по инвалидности и представьте себе, в год выдают только одну инвалидную квартиру одному инвалиду. Как вы думаете, правильно это или нет?
Мен осы жауап берейін. Давайте мы окунемся в эту тему. Да? Я хотел отдельно выступить по инвалидам, но какую-то часть я могу рассказать. Первое. Инвалиды – это самые социально незащищенные люди. Особенно первая и вторая группа, как вы знаете. Первая группа инвалиды – это те инвалиды, которые потеряли свою трудоспособность, и за ним требуется уход. Им обязательно квартира нужна, обязательно социальная квартира нужна, чтобы они смогли там себя нормально чувствовать, потому что социальная квартира с их специальными условиями нужна для инвалидов, чтобы они могли заехать к себе на квартиру, значит, это должен первый, второй этаж, чтобы можно было подняться, чтобы им было удобно. Туалет специально приспособлен для них, ванна специально приспособлена, кухня специально приспособлена для них. Я извиняюсь, я всегда, когда эфир делаю, мне звонят. Вот, поэтому это специализированные дома должны быть. Или в одном доме специализированные несколько квартир, где будут жить эти инвалиды. Первая и вторая группа обязательно должны квартиру получить. Обязательно. Вот обратите внимание, я вам зачитаю нормы, государственные нормы на сегодняшний день. Государственное пособие по инвалидности и все соответствующие надбавки к нему назначается со дня установления инвалидности. Ну, как вам инвалидность установили, с этого момента, значит, надбавки и пособия назначаются, независимо от даты обращения за назначением. Базовая величина для исчисления государственного пособия в 2020 году 322 маната. На 2021 год 354 маната. Это базовая величина. Например, для инвалидов второй группы 200% надбавка. Ну что такое 200% надбавка? Где-то какие-то 800 манат в месяц. Это $40. Как можно инвалиду, который потерял трудоспособность, жить на $40? Невозможно. Это просто его в нищенство поставить. В этот момент, когда наши инвалиды нищенствуют, эти идиоты, отец с сыном, открывают объекты, деньги, миллиарды тратят, оттуда воруют деньги, ходят. Они забыли, что есть народ. Потому что они своровали все голоса и просто их забыли, этот народ. Поэтому за них никто не голосует, никто не приходит, их никто не поддерживает, на выборы никто не приходит. Эти люди не должны были оказаться во власти. Это не государственные чиновники. Это люди, которые не соответствуют государственной службе. Они не понимают государственную роль государственного чиновника. Они даже не знают государственной обязанности. Когда ты занимаешь такую должность, ты должен забыть семью, забыть родственников. Все. Твоя жизнь тебе не принадлежит на этот период. Ты работаешь для государства. Там есть четкие обязанности и полномочия. Ты не можешь оттуда выйти. Но они нарушают каждый день в грубой форме. Поэтому я скажу одну вещь. Если демократические силы придут в управление государством, первым делом, в первые 4 года, мы закроем всех инвалидов первой, второй группы квартирами. Всех обеспечим. Бесплатно. Всех бесплатно обеспечим. Наше государство в состоянии это сделать, поверьте. Какие-то миллиарды тратятся в Афганистан на объект, который 500 миллионов строится, 3,5 миллиарда ставят с ахмедчалками, воруют одни деньги. Поверьте, миллиарды не нужны, чтобы обеспечить наших бедных, бедствующих инвалидов. Небольшие деньги нужны, поверьте. Очень небольшие деньги. Сегодня я не искал, сколько у нас инвалидов первой, второй группы. Статистика говорит, в одной одна цифра, в другой другая цифра. Я видел отчет ООН, который они дали. Вообще там игра цифр такая, что вообще не поймешь, о чем идет речь. Стандартные формулировки 30 лет пишут, и он даже не может получить от них нормальные данные. Все ложь. Поэтому и везде все ложь. Президент живет в одной плоскости. Ему на народ, на эти цифры, на эти статистику наплевать. Он ворует деньги, своим делом занимается. Поэтому он вообще в другой плоскости живет. Потому что его мы не выбирали, его выбирал Шадан Ахрамов. Все это подстава и организовано подтасовками. Поэтому мы в течение первых 4 лет первую, вторую группу и частично третью группу, если сможем, и третью группу закроем полностью квартирами, социальным жильем, специализированным для инвалидов. Есть нормы, знаете, для проживания, для социальных условий есть нормы.
мы будем придерживаться европейских норм. Они должны чувствовать себя частью общества, полноценного общества. Поймите, что такое инвалид? Первой, второй группы. Это человек, потерявший трудоспособность. Он не может где-то пойти заработать дополнительных денег, чтобы здесь $40 получить, а здесь еще где-то $100-200. Он не может работать. Все, он обречен. Если государство не поможет, кто ему поможет? Вот здесь государство помогает. Социальные выплаты, очень хорошие. Кроме этого, есть специализированные организации, которые помогают инвалидам. Кроме этого, проводятся марафоны специальные. Там от 150 миллионов до 350, до 550 миллионов долларов собирается. Это все идет. Понимаете, есть очень много льгот. Мы тоже сделаем не только квартиры, не только пособие повысить. Мы сделаем такие льготы, чтобы они себя чувствовали настоящими людьми. Настоящими людьми очень продвинутой сильной страны. Поэтому вот на этом я заканчиваю свой ответ. И хочу сказать, что в год одна квартира на одного инвалида, это значит, если у тебя 60 человек стоят впереди тебя, значит, тебе целую жизнь надо стоять, 60 лет. Значит, смысла жить нет. Человек нетрудоспособен, человек живет где-то на каких-то условиях, он и проживет, извините меня за выражение, человек как нищий всю жизнь. Зачем так жить? Государство несет полную ответственность перед этим человеком, как и перед другими. Но этот человек социально не защищен, его они должны защитить. Государство не выполняет свои обязанности. Оно не выполняет ни перед кем, честно говоря. У нас нет государства. У нас есть семейное государство, которое между семьей распределяется, все льготы, блага и деньги. Все. У нас нет государства. Я вот это хочу доказать во всем мире. Следующий вопрос. Иннексоро бия сайфая мен eşitleyenler Bia zayfaya yine Murada Allah Murat Rahim'a näme saytın adminini ya da sayta bir orun beren ok katnaşmak için. Size yüz tutup tura. Sesleri nähili istesen ütködüp bolýar diye. Eger de ütködüp bolmayan bolsa onuna yol verin diye. Yine bir gedek ýatla diýen hormatly Bia sayfa saýlawlary Murat Gurbanow geçiren ok. Saýlawlary ýöýte guruma geçirýär. Bizim o ýere dahylymyz ýok. Biz siz ýaly maglumatlary seredýäs, siz ýaly ses berýäs boldy. Şu saýlawlar guturan soň bize şol adamlar şol guruma ýürüýte hemme danlary berip, synçylary bize berip, bize suwd edýärler hemme zady. Biz ona dahylymyz ýok. Men o ýere Allah murada aňar dursun özüňem goýup bilemok. Ne akıl tapar, ne men, ne beýlekler şöyle gir bilemok biz. Şonuň üçin benim oluyan rolum yok. Yine şunun için saylorlar değil ya. Yani biz zainteresowan taraf, biz şunu bize sanmayanlar için. Ol bir. İkinciden Allah Murat Rahimov menden habar tutan o. Ya bana şu meseleni koyan o. Üçüncüden men Allah Murat Rahimov'a inanamam. O bizi bir gerek sattı. Ruşen Kılıçova YouTube'da. İkinci gerek Akbel Sapara agent deydi, suutname vermedi. Üçüncü gerek bana töhmet attı ya, suutname veren o. Dördüncü gerek saýlawlar öýler naklut edýär. Öz pikirçe öz ýaly adamlara baka berýär. Biz oraya adamlar. Şuň üçin awraly gelýär. Awraly ýitirmem gelýär we ýitirmersem inşallah Allah ýol berse. Şoň üçin bu saýlawlary men Allah murada aga aňarda dursun. Başga adama ses ýanky şular ýaly mümkinçilik berip bilemok, sen mende ýok mümkinçilik. İkinji, mümkinçilik bolan bolsa da hiç wagt Allah Murat Rahimova bermezdim. Her zat edýän maglumatlar aljak bol. Näme onuň interesi bar? Maglumatlar aljak bol. Şoň üçin men maglumatlary personalna jogap berýärçigim berdim. Şu adamlar maňa tapşyran soň, şu diňe menne bir kopýasy galýar. Ona men hemme dünýäň gurumalaryny görkezdim. Şonuň bilen işe guturan soň olar ýok ediler. Ne, şu neçelli men elimde 1,5 million töwereli bir topar maglumatlar boldy. Şunun hiç haýsy hiç ýere gitmedi. Gitmedim, sebäbi biz oň üstünde gaty işleýäs. Vatandaşlar inlik soraw be, näýle? Inlik soraw gelin serdelin.
Soruňyz bolsa men göreyim häzir. Egerde biri ýanky nime diýär. Okey, biz dowam edelim. Men sorulara jogap berjek diýip söz berdim. Men dowam edeýin jogaplary. Illik soru Vladimir Redko ýazýar. 10 barada ona jogap berdim. Bir sayfa ýene diýär. Murada pasport nomer, seres we familiýasy gitmese, tolk ýok. Degişli gurulmalar ýöne sizin sandaňyzy kabul ederlermi diýip. Ine şul adamlar näýlisem kan. Biz eger pasport dağları sorap başlasak, bir topar adamları Rahimov ýaly adamlar gorkuzýar. Öňünden gorkýan adamlar bar. Ozaň öňünden hiç tada ynanmaýan adamlar bar. Olar bir 10-15% gorkuzýar. Galan 20, 30, 40, 50, 60% çel adamlaryň mümkinçilikleri ýok. Ne interneti bar, ne şunu ýanky telefonuna pasportlaryň kopiýasyny goýup bilýärler, ne selfie etmeýäni düşünýärler. Olary gaty kyn mesele, ynanyň. Gaty kyn mesele. 30% goly adamlar edbilýär şonu, galany etmeýän. Onsoň biz 30% üçin adamlar üçin ses ýa saýlaw geçirdigimiz bolýar. Şonuň üçin men 2 günläp düşündirdim. Başlama dan gelýär. Men her wagt efirde bolsam jan gelýär. Men şonu düşündirdim. 2 günläp şol adamlara biz saýlawlary geçirenimizde eger şu tipde geçirsek, onda Türkmenistanyň raýatlary eýýän şu saýlawlarda gatnaşyp bilmeýär. Gatnaşsa bir 1000 adam gatnaşyp bilýär. Sen maňa men 1 minut. Alo? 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 Alo, başlam men açyk efirde, men güle bilen başlam. Şuryaly onda diýmek beýlekle goşup bilmez. Ine maňa 1000 adam oly Türkmenistandan jan edip men pasport kopiýalaryny iý berip, dogonlarynyň, garnaşlarynyň, öýleleriniň men şolary düşündirdim. Maňa iý bermän geregi ýok. Siz şu saýta girinde şu ýere goýmasaňyz men ony goýup bilemok diýip şolary düşündirdim. Biz Murat, biz senin üçin inim hemme seslerimizi berýär, biz näme etjegimizi bilemok. Bilemzok diýip ýanky düşündirdiler. Näme bolýar? Başla. Alo? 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 Alo, men açyk efirde, men güle bilemok aýtdym size. Başla. Men almasam bolmaýar, ýöne jan edip durýarlar. Sezdin, şuryaly adamlar saýlawa gatnaşman gyra gaçýarlar. Gyrada galmaly bolýarlar. Şoň üçin şolary ahwat etmek üçin, hemmeleri almak üçin biz 2 günläp görüşüp, finçler bilen we saýlaw guraýanlar bilen şolar bilen gepleşip şonu diýjek eldik. Maňa bir ýarym hepden bäri adamlar jan edip öz ardalaryny aýdýarlar, şu ýaly edin Murada öňküýäli biz edi bilemzok, gaýrat ediň diýip bir topar arlar geldi. Ine şonu men 2 günläp şolar bilen suwd edip, görkezip, ona ulaşýarlar. Şoň üçin şu ýaly şu netijeni men özüm kabul edemok, bolmasa baştan men kabul ederdim. Näme diýip ýa-da günde şol adamlar bilen men bütün dünýä gurumynyň öňünde jogapkärlik düşündirmeli. Şoň üçin şol adamlaryň habarly bolsun, hemme zatlary ýerti men bilen suwtnamalary düşündirsin diýip ýanky düşündik. Indi ýene de soralara gaýtyp gelelim watandaşlar. Şoň üçin pasport nomerleri we serleri biz ýanky ýeňilleşdirip aýrmaly boldyk. Biz düşünürip biler şu zatlary. Akyn bolan sebäbi olarda maglumatlar bar. Ýöne olarda suwtnamalar ýok. Ine şu suwtnamalar bizi elter. Biz diňe saýlawlaryň netijelerini, seslerini düşündirmez. Biz Türkmenistan boýunça ýuridik bir ady belli adam, jurist, ýuridik öz raportyny eder. Saýlawlar näme geçdi, näme kanunlar bozuldy, näme kanunlar gödök bozuldy,
normal gelýär gelmeýär diýip ulan suwd ederiz. Oňdaşyndan biz analitik anam bereriz. Oňdaşyndan şu maňa gelen şu saýlawlar geçip durkan maňa gelen hemme suwdnamalaryň ýa-ni saýlawlaryň bozulşy barada ulan bereriz. Biz Türkmenistanyň saýlawlaryň hemme ýagdaýyny düşünýäris. Ýuridik tarapyndan. Oňdaşyndan men düşünýärem, ýa-ni saýlawçylary gatnaşdyrmaly ýaly 45% daşyny goýdular. Oňdaşyndan olar pasportlary uzatman ýürüýte saýlawga gatnaşyp bilmeli ýaly etdiler. Ve şol daşyndaky adamlar 99% adamlar saýlawga geldi diýip aýtdylar şo. 90 ýa 99%. O dogry yalan. Onan matematikaň üstünden men düşünürüm. Ýalňyşdygyny, o mümkin nädiri? Bir minutda 4000 adam saýlawga gelip bilmeýär. Türkiýede ýa-ni konsulluğa 1 minutda 4000 adam gelip bilmeýär. Şoňra 1000 adam ýygnalsa, eýen polisiýa böküp gelýär. Ýa-da bagşlaň meni 200 000 adam saýlawlara Istanbul'a gatnaşan bolsa, onda diýmek ýollar, köçeler beklenip bütün paralizowat ederdi Istanbul'u. Onda diýmek bütün polisler zatlar, bütün dünýä ýa-ni gazetelerde çykardy o zatlar. O mümkin näme? Bir topar şuraýaly, ýa-ni göze görünýän suwdnamalar bar, biz şonu ulanýar. Bundan naşary, ýene şu neçeli şulara şuraýaly pretensiýa eden, şuraýaly jogapkärçilikli şulardan soran adam bolmady. Dogry. Şoň üçin şu edek biz hemme güýjümiz şuna taşlar. Şu etap geçen soň biz ikinji etapy geçeriz. Onu men aýratyn aýdar. Indi başga soragy geçelim. Ahmet Mahmud ýa-da Murad aga, Atalıoğlu size ýol bermez. Bu ýol bular gan döküşlik edämeseler. Dogry. Ederler bular gan döküşlik. Gurun ýok. Ýöne haçan da terdim. Senin arkaňyzda bütün dünýä dursa. Ine häzir Rossiýa, Putin dedim. Berdimuhamedowdyň güýçli ha. Putin näpdiler sanksiýa bilen. Gizlen bunkerden çykmagy diýer. Adamlar bilen duşan gorkujagyny. Aýda bir gezek 1000 adam çarşyya daşynak adamlar. Poguna çeldi, gorkup. Berdimuhamedow da sansa, näme etmeli bolsa etdirer. Şu bir zat kanun itaatini edilýän bolsa, dakansa gider. Şoň üçin ine şu şey diýip ýeňämeseň, eline ýara alsaň, bular seni terrorist ederler de atarlar. Suwd edilmesin. Şoň üçin bizim tek kanun ýollarymyz uturanyp, şondan gitmeli. Şoň üçin men size hemmeňize diýen, DWT ve demokratik topar size diňe kanun ýoly akdyr. Kanun bozmaň, kanun esasyna gidin. Size o ýerde kanununuz bolsa, o ýerde pasport doldurulmasa ýa-da spravka berilmese, sizin günäňiz däldir. Sizin günäňiz ýok. Kanun esasyna siz ýüzlenmeli ofisialna hat üstü bilen. Bermedimi şu haty, şolar peçat urdurun, ýa-ni sizin hatyňyzy aldy şu datada. Şondan soň günä şolaryň üstünde sizde günä ýok. Siz ýüzlenmeňiz olar etmedi. Şol suwdnama bolýar. Ine şu ýa kanun esasyna gitmeli. Hemme zady. Hawa yara alyp bilerler, ýöne yaraga çeli biz arkamyza bütün dünýä gurumlary salsak, biz Türkmenistana girmeli. Hemmemiz. Birinji bilen DWT topary geýjek aktivistler bilen, soň biz hemme opozisiýonlara çağırıp, hemmeti gelir, içinde hemmeler parti açmana, registrasiýa etmäge mümkinçilikler bolur. Şondan soň biz hemme vilayatlerde işler başlap, halk kaldyryp bir günde bular ýykar. Başga ýoly ýok şu kanun ýoly. Onu bular ettirmejek bolup, provokasiýa etjek bolup, seni öldürjek bolar, beýtjek bolar, etjek bolar. Şoň üçin jurnalistler, Ýewropa, Amerikan ýa-ni adamlaryny galdyryp, yerli Amerikan pasolsy, Fransa pasolsy hemmesini galdyrmaly. Şu ýaly biz ýanymyza adam eltmesek, içinden halk gorkýar. İçinden halk daşyna kılıp, herkesini daşyna kılıp, içinden kılıp, näme hereket eden o bizden top ýok diýip otyrlar. İki ýa-ni çeýtnotda biz üçüncü güýjü goşmasak bolmaýar. Başta. Soň biz ýa-ni esasy güýjümize geçer, halkyň güýjüne. Bekbek Ferya 7-nji soraw. Sizin Türkmen pasportuňyz ýok, näde prezident boljak bolýarsyňyz? Ýurdaş Bekbekow, men videolarymda, men şurada Türkmen pasportumam görkezdim, dalaşýarlyk dokumentlarynam görkezdim. Bu videolary seyredip şöyle jogap berler. Turkish Yusupov ýa-da Murad bu gidişine ikisi günü normal bolýança, ýagny size ses berýänler 50 000 ýeter. Beýle bolanda ondan nähili bolýar? Gaty dogry soraw.
Nähil bolar? Bolşýansy bolar. Eger 50 000 bolsa diýmek biz ses aly bilmedik. Onu biz düşünürmiz. 50 000 adam eýýän köp zat. Ýöne ýeterlik der. Ol bizim adamlarymyz bar. Diýmek bizim adamlarymyz isleýän okşany. Diýmek bolmaz. Bizim ýoklary çiýşir baryp gürläp bilmez. Ananyň o ýerde ýa-ni seň bilen sada gürleşirler. Hemme zadyň sözüne çel barlanýar. Orada Allah Murat Rahimov ýok. Orada güýçlü adamlar bar. Olar sen diýen zadyny 5 gede ölçek görýärler. Maglumatlar 5 gede barlak görýärler. Şoň üçin bolmasa bolmadygy bar. Biz näme edeli? Men prezident boljak bolup edemek şunu. Men bizim halkymyz öz seslerini berip, şu seslerin haklaryny men goran diýip şonu diýen. Beýleki ýanynaky gurumalar bilen. Egerde sesler bolmasa, gurumana näme zapdy? Elbetde 50 000 adam üçin men giderim. Guruluşyn ýöne ol ýeterlik bolmaz. Biz finansiýal ýeterlik bolmasa onda men näme diýim? Ya meň elimdenem gelýän zat diňe kanunlaryň esasynda boljak zat. Olam bolmasa, men näme diýim? Menim jady edeler. Eger bolmasa, diýmek kanunlar şoň mümkinçilik berenok. Eger sesler bolsa, kanunlaryň arkasynda dur, bütün dünýä jemgyýet arkasynda dur, konwensiýalar, şertnamalar, bir topar konwensiýalar arkasynda dur halkyň. Halk isleýänok diýmek şol. Halka diýmek Berdi Muhammedowlar gerek. Edilip para berip, edilip ağlap, çüýräp, şu zatlar halka gerek elbetde. Onu diýmek. Şoň üçin her adam hereket etmeli. Murat Gurban, Akmel Sapar, Timur Serkerde däl, her adam şu özüne hormat goýup, özüne Türkmen diýen bolsa, ine wagty geldi. 24 saat hereket edin. Her wagt hereket näme edil, näme. Onanyň şul edýän hereketini 1000 sany proses geçirinden hem güýçli. Türkmenistanyň içinde daşynan. Şul hereketini. Siz şuna baha berip bilen. Innik soraw 8-nji soraw Türkiş Ýusupov berýär. Murada men jogap berdim. 50 000 ýeter bolsa. 9-njy soraw Alinki Citoçk. Salam Murada eden işlerinde netije bolmazmy ka? Näme status alýar we mandat näme aňlatýar? Bizim köp dürli çözgütlerimiz bolup biler. Mandat bolana mysal üçin Tikhanovskaya bar. Ol resmi taýdan uturun bolsa-da hemme görkezjiler boýunça ýa-ni ol utdy. Ine şu bizim edişimiz ýa. Egerde biz resmi taýdan şu bütün dünýä gurumlaryndan status alyrsek, hakyky utun prezident hökmünde, onu biz gönnün Biden'ın ulaşmanı mümkinçiligi bar. Gönnün Macron, şu erteki onu Ýewrosoýuzyň kim ýolaşy bolsa, gönnün guruluşmany hakymyz bar. Bizim arkamızda sesler bar. Haçan biz gurulýanmyz, biz bir topar adamyň isleglerini, niýetlerini, haklaryny urunup gurulýar. Şol aýdýar, ýetirýär. Olar onu gowy düşünýär. Ol kanun esasında. Şoň üçin şu ýaly mümkinçilikler bar. Haýsyny okada barıp biz ýeter, diňe sesleri bar. Oşuň ýene bir gerek seslerini ber. Şunuň bilen soralar uturdy, hormatly watandaşlar. Türkmenistanyň 10-njy martdaky geçirilen bir kanun prezident saýlawlaryna kanunlaryň bozulmagy barada hem faktlar gerek. Biz günde de faktlar alyp durup ýöne hemmemizden näçe fakt köp bolsa, ol bir kosweny dokazatstwo diýerler. Bizim edýän suwtnamalarymyza goşmaça bir suwtnama. Onu bütün dünýä gurumlaryna umumy surat keşip görünýär. Bolup geçen wagtda. Mysal üçin siz Mar vilayatynyň ýolusyň etrawynyň garşylyk dagan birleşiginde ýaşaýar. Siz Galsawy görün. Men Maral Jepbarowa Mar vilayatynyň ýolusyň etrawynyň garşylyk dagan birleşiginde ýaşaýan 10-njy martda menin köçämde 1000 adam ýaşaýar, 100 adam ýa 50 adam hiç kim taýlaw gatnaşmady ýa-da 10 adam gatnaşdy 50 adamlardan menin maşgalamdan, menin garyndaşlarymdan, menin dogun garyndaşlarymdan, goňşularymdan hiç kim gatnaşmady. Saýlawra men şonu tasdikleýän we suwd edýän öz sözlerim bilen diýip aýdyp bilersiňiz. Ine şu sözüňiz bizim üçin kijijik suwtnama bolýar. Haçan biz ulu suwtnamalar goýanmyzda şu kijijik köp suwtnamalarym ulu bir basyş.
Bize şol ýaly sizden mesajlar gerek. Ya da tekstowy ya da söz mesajlaryňyzy aýdyň. Her vilayetden, her nokotlardan adamlar aýdyp dursa, umumy ýani surat we keşif döreýär bolup geçen wakany. Ine şoň üçin sizden şo sözler gerek. Haýyş edýän hemmäňe dogry arnaşyňyz bolsa, Lewapda, Marada, Balkanda ya başga ýerlerde haýyş edin maň galsowy we saýlawlar näme geçdi. Ondan bize iýerin. O maglumatlary biz hiç kime bermez, biz eşitdirdiz. Uly ýygnakda adamlar oturup, biz şuları eşitdirdiz. Ineserdim diýip ekranda görkezipde eşitdirdiz. Şu ekranyň ýöz beýesi menne bolur, akym bolay. Hiç kime gitmez maglumatlar. Ýöne biz suwutnamy bunu görkezip. Şolaň bir göz ýetse, oturdy bolýar. Häzir bütün dünýä demokratik güýçlendi. Mundaşyna biz Berdimuhammedow başga meselelerde de ýani Putiniň edýän haramzada işlerine sokarsyn. Inan. Şu gerek sypdyrmaz onu. Şoň üçin sizin berjek bir her adam kiçik sesi uly ummaty adamlaryň seslerine goşulyp bir uly bir güýç bolýar. Ýadyňdan çykanmak. Ine maksada birleşmek. Ine bir maksada edinip görüşde birleşmek. Ine şular üçin. Başga ýerde görülmez. Şoň üçin haýyş edin, hemmäňizden kim meni eşitip beren bolsa Türkmenistanyň içinde daşynma. Gaýrat edin. Bize suwutnamalar gerek. Bize sizin sesleriniz gerek. Biz sizin seslerinizi gorap, bütün dünýä gurumlaryndan gaýtmak soňuna çelip meseleni çözdürjek. Bul gaty agyr iş. Ýöne şu agyr işi etmek üçin sizden başta sesler gerek. Bul bizim edýän işimizde ul fundament goýar. Şu fundamentin üstünde Türkmenistana diýeriz. Partiýalar amaçar. Türkmenistanyň azatlygy dörediriz. Türkmenistanyň jurnalistleri dörediriz. Arhyw gezerýär, vilayetler açdyrys. Şu ýerde jenaýatçylar tutup olary jeratyny bereriz. Şu ýol şu dogry ýol, kanun ýol. Men şunuň bilen öz çykyşymdy torýan, hormatly watandaşlar. Egerde soragyňyz bolsa, şul ýani kommentariyada ýazyň, ya şu videoň aşagynda kommentariyada ýazyň. Men geljek gepleşiklerinde size jogap bererim. Ýene bir size ýetip gelýän, ertiden Ramadan başlaýandyr, ýadyňyzdan çykarmaň. İnşallah hemmämiz Ramadan tutar we öz arzuwlarymyza yeter ýaly Allah jan, Huda jandan dileler ederiz. Halk bolup, nesip bolsa maksadymyza yeter. Ramadan başlaýar, ýadyňyzdan çykarmaň. Hiç kim arlamaly, arasda bolmaly, birek-birine hormat bolmaly. Allah'ın gününe bir gönlün jogap berýändir. Sag bolun, ýene bir ýerde hemmäňize jan saglyk we Ramadan mübarek. Mübarek bolsun Ramadaňyz. Sag bolun.